Öň aýagyny dikip ýören çaga bak hiç zat ysmaz bolup galdy. Soň bärde ýatyrdym ony. Bir ýaşyndaky çaga diýýär-de, bäş gün boldy diýýär şu taýda diýýär. Ylgap häzir daýaw semräp gitdi diýýär. Çapalap ýör. Öň gelende hordy, häzir daýawlanyp gitdi. Goý, goý. Alny çaga çykarmaýar. Şunuň ýaly edil, bar edil şuny gör, şuny gör. Şolam, ine bulam bir ýaşaýar, indi ýene bir aýdan. Ol bir ýaş, bir aýdy. Ol bir ýaş, bir aý. Şeýle göterseň aýagyny şu taýyna getirip duran boldy-da, aýagyny kürtden Öýdäkiler elini ýuwduryp, onda byçagynda adam bolmady öldi diýip. Oba bardy, japarak diýip. Özem bejergiň peýdasynam näçe wagtdan aýt, bolanynam aýt. Şu diýýän wagtyna iki aýdan gyzdyrar diýdi. Güýçli gyzdyrar, gorkmaň. Şo şo wagt kän işdäsem bolmaz. Ýöne bäş-alty günden soň açylyp gitýär diýdi. Şä men diýýän ýaly ýaşula gürrüň berdim, seň diýýän zatlaryň hemme dogry bolup geçip gitdi diýende. Indi o çaga bar-a, öňünden almasaň iýip dur-da. Hakyky. Soň galar. Öň iýmeýän adam. Däde, öldi diýdiler şoňa, öldi indi adam bolmady Şonuň diýdiler. üçin getirdim, hem bolaýdyr hany. Men şoň Durup durup täsir edýän eken, durup durup.